Yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşäs. Gepleşmegden başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämäsi bilen tanışdyrýas. Bir karar döwretiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysata dönüşdirmeň milli maksatnamasynyň uralyp, budjet kodeksine laýyklykda 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysata dönüşdirmeň esasy urlarynyň we Türkmenistanyň maýy goýun maksatnamasynyň tasdimlaryny öz wagtyna taýýarlamak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme laýyklykda Mali we Ykdysadyýat ministrligi Türkmenistanyň 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysata dönüşdirmeň esasy urlarynyň we ýurdumyzyň maýy goýun maksatnamasynyň tasdimlaryny taýýarlamak işlerini guramak we olary 2022-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli ministrler kabinetine bermäge ýokarda görkezilene tasdimlary düzmek üçin hasaplama görnüşlerini we usuliýet görkezmelerini ministrliklere pudoklayını dolanış idaralaryny, vilayetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini 2022-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli iýermäge. Bu tasdimlary taýýarlamak üçin hünärmenlerden ibaret iş topuryny döretmäge we onuň işini netijeli guramaga boşadyrly. Hormat prezident bola Serdar Berdimuhammedow Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň padşahy Abdullah II bin Al-Huseyni hemde ýurduň ähli halkyny Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň garaşdyrdyk münasibetli mähirli otlalaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başlyrmada mümkinçilikden peýdalanyp, padşah Abdullah II bin Al-Huseyni tüýsürekden berk jansalyk, bagtyarlyk hemde rowaşlyk, Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we awadançylyk arzu etdi. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joseph Biden'a Texas ştadynyň Uvalde şäherindäki başlangyç mektepde bolup geçen köp sanly adam pedalaryna getiren paçgaly waka derarly gynançatyny berdi. Bu waka sebäpli köp sanly çağalan peda bolmagy hasam gynançydyr. Döwlet başlyrmada şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adyndan gurban bolanyň dogany garnaşlaryny hemde ýakynlaryna çuňgury gynanjyny we medet berje sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tez wagtda sagalmaklary bardaky dileglerini aýtdy. Watan habarlary başymyda dowam edýäs. Şugun Türkmen paýtagtyna Ak şäherim Aşgabat adly 21-nji köpürli halkara tergi öz işine başlady. Bu gözden geçiriş ýurdumyzyň baş şäherini şäher urluşyk ulgamyny mundan belägem ösürmekde. Gadanlanlary hemde geljeki mümkinçilikleri açyp görkezmäge, şeýle hem bu urda hyzmatdaşlaryň ileri tutulýan urlany kesýetlemäge ýardam berer. Ministrler kabinetiniň şu ýylyň 10-njy maýyna geçirilen mejlisinde döwlet başlygymyza Aşgabat şäheriniň gününe gawatlanyp Ak şäherim Aşgabat adly 21-nji köpürli halkara sergisiniň geçiriljekdigi babada hasabat berildi.
Bellenşäli her ýyl geçirilýän halkara sergisinde ýurdumynyň halk hojalygyna degişli dürli puwdoklaryň hemde düzümleriň täze teklipleri, gazanan üstünlikler hemde aşawa şäheriniň senagat medeni aň bilim kuwwatyny durmuş ykdysadydan ören ulymeşwary serişdeler hemde mümkinçilikleri öz beýany tapar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow milli sinenamamyzyň şany seneleriň ören wajypdygyny aýratyn billäp, meýleşdirilen dawaralaryň şol sany halkara serginiň ýokary goranmaçylyk derejesinde bagtyarlyk döwrüminiň ruhuna laýyklykda, ruhanylyk ýagdaýyna geçirilmeligine ünçekdi. Döwlet başçymyz halkara sergisine atnaşylary iýeren gutlugyny bellenşýäli. Akşegerim Aşgabat adly 21-nji halkara sergisiniň türkmen paýtagtynyň şäher gurulşy wagtda gazananlaryny hemde Aşgabaty mundan meýlekde ösdürmeň mümkinçiliklerini, şeýle-de bu urda hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny aýdyn görkezjekdigine ynanm bildirdi. Bugünkü halkara sergisi bu urda ýerine ýetirilen işleriň öz boşly beýany urly. Tewda senagat idarasynyň giň sergi bölümlerine şowkuny bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Aýdym saatlar ýaňlandy, tanslar ýerine ýetirildi. Serginiň açylyş dowrasyna hökümet agdalary, Milli Geňeşiň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň ýoly başlary, ministrlikleriň we puwdoklaryň dolanýan edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişdirişleriň wekilleri, türkmen we daşary ýurtly telekeçiler gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň sergi atnaşylary iýeren gutlugy golly, ol ruhanylyk bilen kabul edildi. Häzirki döwürde Akmermel Aşgabat Aziýanyň merjen şäheri diýen iqrarnama eýe boldy. Hemde dünýäniň iň owadan ýaşamak üçin amatly şertlary bolan şäherleriniň birine urly. Soňky ýyllarda paýtagtymyň etraplary döwür başlary, täze iri ýaşaýyş toplumlary, durmuş hemde beýleki maksatly köp sany desgalar gurly. Asly däwe görä hormatly prezidentimiz bilen başlangan boýunça Aşgabat şäheriniň gününe gawatlanyp geçirilýän bu gözden geçiriliş paýtagtymyzyň gözel keşfinde öz beýany tapan berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne amala asyrylýan özgertmeleriň giň gerimini aýdyn görkezýär. Häzirki wagtda Aşgabat dünýäniň iň owadan hemde ýaşamak üçin amatly şäherleriň biridir. Sergide görkezilýän taslamalaryň köpüsi şu ýyllaryň dowamyna paýtagtymyza bedeg berýän ajaýyp binalaryň hemde binagarlyk toplumlarynyň masalyna durmuşa geçirildi. Bu desgalar ýurdumyzda amala asyrylýan özgertmeleriň anyk suwtnamalar kökünde Guinnessiň rekordlar kitabyna girdirildi. Ýurdumyzda emele gelen durnukly ykdysady hemde syýasy ýagdaý, kanuny taýdan kepillikler hemde döwlet gollawy daşary ýurtly maýy goýunlar üçin Türkmenistanyň barha artýan özüne çekijiliginiň esasy şertleriniň biridir. Ýakyn geljek üçin maýy goýunlaryny höwetlendirmek boýunça toplumlaryň çäherler işlenip taýýarlananyna, ýurdumynyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak arkaly dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna goşulmagyny hemde senagatlaşdyrmagyň derejesini şartlandyrmak, tehnologiýa işlerini ösdürmek, durmuş ugurly badyr ykdysadyny kemale getirmek hemde ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak ýaly binýat goýujy ýönelgiler hasabalyny. Şu gedekki sergi ýurdumynyň hemde daşary ýurtly kompaniýalaryň hemde kärhanalaryň köp sanysy, şeýle-de ýurdumynyň ministrlikleriniň, puwdoklaryň dolanýan edaralarynyň wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň Senaty we Gurulşy Gönümçiligi ministrligi bilen bilelikde döredilen Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti hormatly prezidentimiz Arkadaýly Serdarymyzdan başlanýan halkyň arkadaýly zamanasy ýerine alyp barýan önümçilik işlerine sany ulgama geçip halkara derejesinde hasy ösmek bilen bir hatarda önümçiligini öňürleýän ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan önümleriniň we önümçilik kuwwatlyklarynyň muktan hasartyrdy. Bu hojalyk jemgyýetiniň önümleri sergide aýratyn orny eýledi. Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti innovasiýon, ýokary tehnologiýaly bäsleşige ukyply elektron hemde tehnika önümlerini elýeter bakadan halkymyza ýetirmek hemde ýurdumyzda importyň orny tutýan önümleriniň meşhurlygynyň görnüşini hemde önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmak babatyna täze meýnamalaryň üstüne uly işler alyp barýar. Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýetiniň önümleriniň ýokary iqrarnamasyny tasdiqlayan halkara guwahnamasynyň bayramçylyk gününe gowşulmagy aýratyn ähmetli boldy. Häzirki Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýetiniň Hataýyň Ugurdaş kärhanasynyň arasyna gatnaşyklaryň ösüşiniň ýokardygyny Hataýly hyzmatdaşlar aýratyn bellediler. Olar Türkmenistan bilen Hataýyň arasyna hyzmatdaşlygyň täze berentlikleri ýetjekdigini guwanç bilen bellediler. Elkwata önümlerinin aglawasyny daşary ýurtlara ugradýan türkmen kärhanalarynyň sanyny barha artmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň öňürýän Sanfayans, ýagny öý hojalyk önümleri sergide görkezildi.
Türkmen toprağının üstünden geçen Beýik İpek ýoly asarlaryň dowamyna dörli döwletler hemde halklary birleşdirip, olaryň arasynda dostluk gatnaşyklaryny hemde özara düşünşmegiň putulandyrylmagyna ýardam edipdir. Ol tutuş adamzat ötüşüne oňyn täsirini ýetirdi. Häzirki zaman şertlerine Beýik İpek ýolunyň täsin mirasy Ýewraziýa giňişliginde hyzmatdaşlaryň täze möhüm usullaryny işläp taýýarlamak üçin esas bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini, derýa plastiýaň eksport ýollaryny barha köpeltýänini aýdyň görkezýär. Öý hojalyk önümlerini öndürýän kärhananyň ýyllyk kuwaty 1 million önüme barabardyr. Esasy işini eksporta gönükdiren kärhananyň geljege niýetlenen uly meýnamysy bar. Hojalyk jemgyýetiniň daşary ýurtlaryň değişli kärhanalarynyň harytlaryna bäsleşige ukyply önümlerini daşary ýurt bazarlaryna barha hemde barha atýan isleg önümçiligiň gerimini giňeltmäge şertlendirýär. Döwraba häzirki zaman şertlerine önüm öndürmekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçilikleriň köpdigini tasdiklaýar. Bu ordan nusgalyk işler alyp barýan paýtatymyzdaky Akboly hojalyk jemgyýetiniň önümleri ören isleýle harytlary görülýär. Bu hojalyk jemgyýetiniň sergide görkezen önümleri ören köp adamly boldy. Ýurdumyzda durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrman şäklerine paýtatymyzda hemde ýurdumyzyň sebitlerine dürli maksatly desgalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk hojalyk toplunyň ukuny ötüşiniň möhüm görkezisi bolup durýar. Şu işlere münasip oşandan oşayan kärhanalaryň birem Aşgabat şäherindäki Akboly hojalyk jemgyýetidir. Bu jemgyýet ýurdumyzda ilkinji bolup asma patolog ulgamyna önümçilige başlady. Akbolyň kärhanasynyň bir ýylda 4 million iňe dördül metr asma patologlary 7000 tonna degişli demir önümleri öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu önümler ajaýyp binalaryň bedegine bolýar. Olaryň ýerli çiğ mallardan öndürilýän gowunurjydyr. Binägärlikden bedegden başga da öndürilýän milli patologlar, diwara goýulýan ferişteler, akustika ýagny sesiň dury hemde ýakymly bolmagyny üpçün edýär. Bu gora aýratyn üns berilmegine innowasion tejribeleri görmek bolýar. Ýurdumyzda ilkinji gedek öndürilýän bedeg wagtda owadan milli uguşgünleri şöhlenendirýän sesiň durlygyny kepillendirýän asma patologlar ýokary hili dünýä talaplaryna laýyklygy bilen tapatlanýar. Belenşi Ali Aşgabat halkara hyzmatdaşlygynyň iri ikrar edilen işegilik hemde medeni merkezine öwrilmek bilen häzirki zaman okuny ösýän şäheriň täsin nusgasy bu ýerde hemme zat adamyň bähbedine gönükdirilýär. Ýurdumynyň baş şäherine gözellik hemde amatlylyk, sağlaşyk goşýar. Iň täze binägärlik işläp taýýarlamalary, injener tekniki pikiriň öňdäwaji gadananlar hemde milli binägärligiň gadymy ýörelgeleri öz beýany tapýar. Bularyň ählisi, hormatly arka dagly serdarymyz tarapyndan häzirki wagtda bina edilýän ähli gurulşyk desgalaryna bildirilýän ýokary talaplardyr. Serginiň guramaçylary Aşgabat şäher häkimligi hemde Sewda Senagat idarasy her ýyl bu gözden geçirilýän maksatnamasyna gurulşyk hemde binägärlik, elektrik energetikasy gaýtadan işleýän hemde ýerli senagat, bedeg işleri, şäher düdümlerini döwrüwaplaşdyrmak, medeniýet, syýahatçylyk, sport ulgamyny ösdürmek ýaly ugurlar girdiýärler. Bu ulgamlaryň ötüş tepkini video şekillerde, desgalaryň kiçeldilen nusgalaryna, çapkany önümlerine, surat toplumlaryna, ýürüte kitapçalarda hemde jurnallarda öz beýany tapdy. Şäheriň binägärlik keşfini döwrüwaplaşdyrmak, gözel paýtatymyzy bagy wosanyga öwürmek, täze ýaşaýyş toplumlaryny gurmak, hereket edýän injener tekniki ulgamlaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düzümini ösdürmek, oň hemişe arasa bolma uruna giňme çöli şäherler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň baş şäheri ajaýyp binägärlik çözgütleri bolan täze desgalaryň hemde kaşan binalaryň gurulmagy bilen barha gözelleşýär. Şoňa görä-de paýtatymyzda öz boşly çözgütleriň durmuşa geçirilmegi, täzeçil, şol sany tehnologiýalaryň, injenerçilik tekniki işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagy mundan meýlekde möhüm ähmiýete eýe bolar diýilip gutlugda aýdylýar. Şu gedeki sergi Türkmenistanyň şäher gurulşyk syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň dürli tapgyrlaryny, pudoklaryň ilatyň awadançylygynyň ýokarlandyrylmagyna zähmet çekmek hemde diýin jalmak üçin talabalar şertleriň döredilmegine gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine goşýan goşandyny, şeýle-de daşary kampaniýalarynyň milli tatlamalary durmuşa geçirmege işden gatnaşýanyny, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň geljeki mümkinçiliklerini görkezýär.
Sergi merkezden bölümlerine, meydançalarına, ministerliklerin hem de pudoklaryň dolanış edaralarynyň kärhanalary, şeýle-de ýurdumyň telekeçileri we aşgabatda işleýän hem de döwlet başlamy Serdar Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça ak mermerli paýtatymyň hasy gözelleşmegine hem de ýaşamak üçin amatly bolmagyna gönükdirilen ägirt uly şäher guruluşy maksatnamasyny durmuşa geçirmäge gatnaşmagy istegi bildirýän daşary kampaniýalary öz gadanlaryny görkezýärler. Sergiýanyň mazmuny hemde maglumat bericilik ugry ilkinji nowatda häzirki wagtda Türkmenistanyna uly istege eýe bolan ulgamlara gönükdirilendir. Olaryň birem daşaryurt maýa goýjulary hemde işegirler tarapyndan uly gyzyklanma eýe bolan türkmen ykdysadyýatynyň geljegi uly hemde çalt depginlerde ösýän guruluşyk pudogydyr. Türkmenistanyň ykdysady fiýatatynyň möhüm ugrlarynyň hataryna guruluşyk senagaty we guruluşyk ferişdeleriň önemçiligi we ulgamda dürli maksatly disgalar gurmak boýunça ýerim maýa goýun taslamalary amala asyrlýar. Aşgabat şäheri watanymyzyň durmuş ykdysadyny ösüşine deňsiz taýsir üstünlikleriň beýanlar. Bu wasa halkymyň bagtyar durmuşyny üpçe etmäge gönükdirilendir. Häzirki zaman şäheriniň ösüşiniň aýrylmaz bölegi hökmünde ýokary tehnologiýalara aýratyn möhüm bagşlanýar. Häzirki wagtda innovasiýalar hemde know-howlar paýtatymyň durmuşynyň ähli ugurlaryna injiniýa tehnika we hojalyk desgalarynyň başlap durmuş ykdysady, bilim hemde medeni ulgamlara çenli ähli ugurlarda işleýän ulanylýar. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň diýwarlygam bu ýere gelýänleriň ünsün çekdi. Ol ajaýyp milli nusgawy şahyrlarymyň çaýgylar üçin çeper edebiýatlaryň şol sany terjime işleriniň eserleriniň neşir edilmegine uly ähmet berilýän ýurdumyzda neşriýat hemde çapkany işini görkezýär. Sergide Gahrman arkadamyň ýurdumyzda bolşaýaly dünýä dillerine terjime edilmegi arkaly daşary ýurtlarda da uly meşgullyga eýe bolan eserleri hormatly orna ýerledi. Döwletimiziň durnukly ösüşine goşýan goşunatlaryny ýyl-ýyldan artdyrýan türkmen işegirliginiň wekilleri durly önemçilik pudoklaryna eýilýän orunlaryny barha berkidýärler. Milli ykdysadymyzda bäsleşige ukyply hyzmata şökmünde oruny amykly berkidýän diýarymyzyň telekeçileri sergide alyp barýan işleriniň ugurlarynyň ören köpdürligini görkezýärler. Bu sergi Türkmenistany eýem ýakyn wagtda ornaşdyrylyp bilinjek iň täze ören gyzykly tehnologiýalar bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Şeýle-de serginiň çäklerine ajaýyp göllü hallar, odan zergärçilik önümler görkezilýär. Türkmen öňürjileriniň ady önümleri bu ýere gelenleriň ünsün çekdi. Olaryň önümleri ýokary hil derejesi bilen sarp edijileriň arasynda meşhurdur. Ýurdumyň bazarlaryna alyk bolşularynyň şunun ýaly görnüşleri ulgamdaky ykdysady özgertmeleriň many mazmunyny açyp görkezýär. Şol özgertmeler döwlet başlamy Serdar Berdimuhammedow tarapyndan başlanyp adamlaryň awadançylygyny üpçün etmäge, olaryň saglygyny goramaga gönükdirilendir. Bu önümleriň ählitynyň kabul edilen halkara ekologiýa hemde estetik talaplarynyň ölçeglerine laýyklykda gaplanyp bedelenligini bellemek möhümdir. Şunun ýaly gözden geçirilişiň her birini Aşgabatyň täzelenen görnüşde, täze tepkitlere tarap nowatdaky ädimini etmek bilen garşylaýanlygyny görkezmeginiň öz boşly manysy bar. Ýyl-ýyldan şeýle adamlar barha batly, barha giň hemde paýtatymyzda amala asylýan taslamalaryň gerimini hassa ullar. Sergi öz işini dowam edýär. Şugun hormatly prezident bilen taýşyrma bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk masalaryny başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Ak şäherimi Aşgabat atly 21-nji köpürli sergiye gatnaşmak üçin paýtatymyza gelen Türkmenistan ýani öňden bäri hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny alyp barýan daşary ýurtlaryň işgör topolarynyň bir neçesiniň ýol başlary bilen duşyklar geçirdi. Mehriban arkadağımızda ilki bileni Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgörler Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktori Erik Stewart we Niklaus Kampaniýalar toporunyň baş ýerine ýetiriji direktorlar Geňeşiniň agdasy John Rees bilen duşdy. Işgörlere duşmagy wagt tapanyň üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi hemde Gahrman arkadağımyzy giňden bellenýän Aşgabat şäheriniň güni bilen gutladylar. Hemde iň öňet arzuwlaryny aýtdylar. Döwletdeşiň başynda döwletary gatnaşyklarynyň ýygyderlik häsiýeti bellenildi. Şol gatnaşyklarda tüwda ykdysady hyzmatdaşlygynyň giňildirmegine aýratyn orun berilýär. Mehriban arkadağımyň belleşýäli ýurdumyzda düýpli özgertmeler strategiýasyny ýygyderli durmuşa geçirip, ilkinji nowatda milli ykdysadymyzyň esasy pudoklaryny täsir tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagyna hemde daşary ýurtlaryň oňat tejribelerini çekmäge, dünýäniň şol sanyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňdewarjy wekilleri bilen öýdary beýiklik gatnaşyklary öňe ilerletmäge aýratyn ähmet berýär.
İşeğurları Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň işeğur toparlarynyň ýurdumyzyň döwlet we telekeçik düzümleri bilen has ýakyn gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna, ananşmak hemde diň hukukluk ýörelgelerine ýola goýulýan iki tarap bilen gatnaşyklaryň geriminiň giňeldirilmegine uly gyzyklanma bildirýänlikler bar aýdyp, geljek uly türkmen bazaryna eýleýän orunlaryny pukturandyrmaga taýýardyklaryny beýan etdiler. Mihmanlaryň belleşýäli Akşeher Maşgabat adly 21-nji halkara köpügürli sergisi, oýlanjykly maýy goýum tiýadaty hemde ägürtüli ykdysady we serişde kuwatynyň bolmagy bilen birlikde işeğurlygy üstünlükli alyp barmak üçin häzir Türkmenistana hemme şertleriň düredilendигiniň subutnamasy bolup hyzmat edýär. Şeýlekem Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işeğurlar geňeşiniň işi geljekde hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça meýilnamalar ilertilýän ugurlarda ýödara gyzyklanma bildirilýän hususan energetika we mali ulgamlaryna, uwabagyjylygyna we sanly ulgam babatda sport ugry boýunça häzirki we geljek uly bilelikdäki tassamalar ara alyp maslahatlaşyly. Duşun ahyrynda mehriban arkadagymyz hemde Amerikan işeğurlary birek-birege hoş niýetlerdi ularyny aýdyp, diň hukukluk, ananşmak we ýödara beýiklik görelgelerine ýola goýulýan döwletary gatnaşyklarynyň iýligderli pukturandyryljakdygyna anan bildirdiler. Soňra hormatly arkadagymyz Interbut Montaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň müdiriýetiniň başlygy Vladimir Petruk bilen duşdy. Döwletdeşiň başyna ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler maksatnamasy babatda ýödary beýiklik hyzmatdaşlygy has ösürmegiň geljegi ara alyp maslahatlaşyly. Aşgabat şäheriniň günniň bayramçylygyna hemde Akşeherim Aşgabat adly 21-nji köpügürli halkara sergisine gatnaşmaga gelen işeğur duşmagy wagt tapanlyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, ýolbaşçy diýen kampaniýasynyň netijeli gatnaşyklary alyp barmak üçin amatly maýy goýum ýagdaýy we hemme şertlerde edilen geljek uly türkmen bazaryna eýleýän orunlaryny pukturandyrmagy maksat edilýänini tasdiklady. İşeğur purzatdan peýdaranyp gahrman arkadagyndy hemde hormatly prezidentimizi Aşgabat şäheriniň güni bilen gutlady we berk jan saglyk asyrly işlerine täze üstünlikler arzu etdi. Duşun başyna iki tarap bilen gatnaşyklaryň geljegi bardy pikir alşyly. Şol gatnaşyklary paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň ýakly vilayatlaryny gurşap alýan we düzümleri toplumlaryň döwre baplaşdyrmagy, ýöňdewarzy tehnologiýalary hemde täsir çözgütleri işin gorunuşdyrmagy gönükdirilen Türkmenistana amala aşyrylýan durmuş ykdysady strategiýasy bilen şertlendirilenler. İşeğur senagat we raýat ugurly guruluşyklaryň dürli puwdoklaryna ýöretilýän üçin Interbut Montaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň täze bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmäge gatnaşmagy gyzyklanýanyny we ähli tejribesini mümkinçiligini hödürlemäge taýýardygyny aýdyp, ýolbaşçylyk diýen kampaniýasynyň hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine getirmäge geljekde de üren jogapkärçilikli çemeleşekdigini anandyrdy. Duşukdan soň mehman habarçamda şeýle gurulmerdi. Biz Aşgabatda bolup şäheriň günniň bayram edilmegine gatnaşýar. Aşgabat owudan üýe bolşly täsin şäher. Biri gelýänler ak mermerli Aşgabatda görýän gözelliklerini haýran galýarlar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryny bir ajaýyp bayram şäheriň güni bilen gutlamak isleýän. Bayram etmäge, görkezmäge köp zat bar. Men ýanym bilen Elmydama Aşgabat şäheriniň suratlaryny alyp gelýän, hemde tanışlanma we dostlama görkezýän. Gahrman arkadagy bilen bolan duşukda men hormatly prezidenti we gahrman arkadagy Aşgabat şäheriniň güni bilen gutladym. Hemde berk jan saglyk, ruhlenlik arzu etdim. Biziň häzirki wagtda alyp barýan işlerimizden barşy barada hem habar berdim. Sag bolun. Soňra hormatly arkadagymyz Altkom Mali Senagat toparynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Aleksandr Tislenko bilen duşdy. Mehman hormatly prezidentimizi gahrman arkadagymdy we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň güni bilen tüýsürekden gutlap, türkmen paýtagtynyň häzirki zaman okunly ösýän şäheriň täsir nusgasyny, bu ýerde gözelligiň we amatlygyň taýdaşly utgoşýanyny, ýöňdewarzy binagarlyk gazandanlaryň, inженер teknik pikiriň hemde milli binagarlygyň gadymy ýörelgeleriniň öz beýany tapandygyny aýtdy. İşeğur ýurdumyz bilen hyzmatdaşlygymyň meýlekde ösürmäge gyzyklanma bildirýänini bellädi. Gahrman arkadagymyz işeğure gutlawlary hemde hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň diň hukukly we öýdary beýiklikli hyzmatdaşlyk üçin hem işe açykdygyny aýtdy. Altkom kampaniýasynyň toplan oňun tejribesiniň bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmekde netijeli peýdalanýanyny bellädi. Duşukda netijeli hyzmatdaşlyk hata giňeltmeginiň geljegi ara alyp maslahatlaşyly. Innovasiýa häsiýetli bäsejik okuyuply ykdysadyň döredilmeginiň iň gowy dünýä gazananlarynyň hemde ýokary tehnologiýaly işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagyna esaslanýanyny bellenildi. İşeğur Türkmenistana netijeli işeğurlygy ýöretmek üçin ähli şertleriň döredilmegini belläp, Türkmenistanyň maýy goýum taýdan özüne çekijiligini hemde dürli maksatly desgalaryň we ulug düzüminiň gurulşygyna hyzmatdaşyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy.
Şunun bilen baglanykda ol ýolbaşyk edýän kampaniýasynyň köpüri urmak uğruna türkmen hyzmatdaşlaryna toplan tejribelerini hüdürlemäge taýýardygyny tasdiklady. Duşukdan soň işe gür habarçamyda şeýle gürünmerdi. Bugün biziň hormatly arkadagy bilen üren netijeli duşumyz boldy. Duşuň barşyna Türkmenistanyň amala aşylýan giňerimli özgertmeler maksatnamasy babatda ýödary beýiklik hyzmatdaşlygy has öýsürmegin geljegini ara alyp maslahatlaşdyk. Bugün Türkmenistanyň uly bayramçylyk Aşgabat şäheriniň güni bellenliýär. Ak şäherim Aşgabat türkmen halkynyň kalbynyň, türkmen topragynyň peýekliginiň, mihmansöýerliginiň we arsgal bereketiniň beýanydyr. Bugün nurany gün Türkmenistanyň hormatly prezidentine, hormatly arkadaga, ähli türkmen halkyna parakatçylyk, awadançylyk, ösüş, halkyň durmuş derejesiniň hasa ýokallanmagyny, şatlykly duýgulara beslenmegini arzu edýän. Biziň kampaniýamyz köpüri urmakda uly tejribe toplady. Aşgabat şäheriniň güni münasibetli gurulýan sergide biziň diwarlygymyzdan görkezilýär. Men sergide diwarlyklar synladym. Hyzmatdaş kampaniýalarymyzyň mümkinçilikleri, teklipler bilen tanışdym. Bu sergide dünýä derejesinde iň gowy kazanlanlar görkezilipdir. Çünki gözden geçirişde görkezilen köp tanly taslamalaryň we tehnologiýalaryň, innovasiýalaryň Aşgabat şäherini öýsürmegiň şäherlerini durmuşa geçirijekdigine berk inanýan. Sag bolun. Şunu ýurdumyzyň ähli günjeklerindäki umumy bilim berýän orta mekteplerde 2021-2022 okuw ýylynyň soňky jaň dawarasy geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ruhyna geçen dawaralary halkyň arkadagy zamanasy diýilip atandyrly. Olarda mektep durmuşyndan durmuş mektebine kadam basýan ýaşlara ak ýol arzu edildi. Soňky jaň dawarasy münasibetli paýtagtymyzdaky garaşdyrlyk binasyna tergulleseler goýuldy. Ösünlikli jemlenen okuw ýylyna orta mekteplen uçurumlary bolan ýaşlaryň müňlerçesi durmuş mektebine sary ilkinji ädim etdiler. Paýtagtymyz Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň welaýetlerine geçirilen soňky jaň dawaralaryny hormatly prezidentimiziň orta mekteplen uçurumlaryna, mugallimlerine we ähli bilim işgärlerine ýiberen gutlagy ruhberentlik bilen okurly. Dawaralarda çykyş edenler ýygnalandary mähirli gutlap, milli bilim ulgamynyň hilini dünýä uluňlaryna laýyk getirmegiň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biridigini aýratyn noktadylar. Şeýle aladaryň çäklerini sanly bilim ulgamyna geçmekde, öňdewarjy tejribeleri urnaşdyrmakda, ýaş nesliň beden hem ruhy taýdan sagdan ösmegini, täze bilimleri özleşdirmegini, watançylygyň berent ruhyny terbiýelenmegini öpçün etmekde oňy netijeler gazanarly. Ýurdumyzda sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň şeýle-de daşary ýurtlaryny okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryny durmuşa geçirmekde netijeli işler üstünlikli dowam etdirilýär. Dawaralarda bilim ulgamyny kämilleşdirmekde gazanylýan üstünlikleň göz başyna duran arkadagy serdarymyzyň adyna alkyşly sözler aýdylyp, uçurumlara öz başdak durmuşyň ak ýollaryny üstünlikler arzu edildi. Mektepleň iň görelleri uçurumlarynyň dawaraly ýagdaýda täze okuw ýylyna ilkinji gezek ak mektepleň bosogasyndan ätlenjek bagtyar körpeleri bilimler dünýäsiniň altyn açaryny gowşurmaklary dawaralyň täsirini artdyrdy. Dawaralyň dowamyny okuwda has tapawutlanan uçurumlara, ýadygarlyk sowgatlar hemde hormat hatlary dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Şeýle ýatda galjy pursatlaryň dowamy 2021-2022 okuw ýylynyň tamamlanýanyny alamatlandyrýan soňky jaňyň owatyny toşdy. Mektep okuwçylarynyň ýerine ýetiren aýdym sazlaryna, milli tanslaryna, arkadaly serdarymyzyň peşgeç beren bagtyar durmuşy, beýik garaşdyrlygymyzy wasp edildi. Okutma 12 ýyllyk maksatnamasyna geçilmegi, bilim terbiýeçiligi işgärlerinden täzeçe işlemegi talap edýär. Bu wagtda olaň uly tejribeler toplanlyklaryny bellep geçmek gerek. Dawaralarda medeniýet we sunugat ösatlarynyň joşgunly çykyşlaryna da ulorun berildi. Şol çykyşlarda gahrman arkadagymyzyň, arkadaly serdarymyzyň, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň, ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna gazanylýan üstünlikleň wasby belentden ýetirildi. Dawaralarda çykyp geplenler arkadaly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzda ilimli bilimli, dürli hünärlerden baş çykarýan, milli medeniýetimiz sarpalap, desurlarymyza hormat goýan, sagdan durmuş ýörelgelerine eýerip sport bilen ýedigderli meşgullanyp beden taýdan sagdan, ruhy taýdan kämil ýaşlary kemale ýetirmekde alnyp barlýan ägirtuli işler hakyna buýsan çyren bellediler. Şeýle hem soňky jaň dawaralaryna çykyş edenler, ençeme ýyl terbiýe bilim alan ojaklary bolan ak
mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlary, bugünkü bayramlary bilen gutlap, olara hormatly prezidentimiziň ýordamynyň ýaş nesillerine bildirýän anamyny ödemekde ak ýol arzu etdiler. Ak mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlaryň beýleki okuwçylaryň gatnaşmaklaryna şadlyk şowguny beklenip geçirilen soňky jaň dabaralaryna sungy saatlarynyň ýaş höwgetçiňligiň ýürüýte taýýarlan meden çykyşlaryna giň orun berildi. Dabaralarda ýanglanan aýdym saada çykyşlarda arkadaly serdarymyzyň garaşda baky bir tarap watanmadan ýaş nesilleri bar diýen uly aladalary her bir güni toý bayrama beklenýän gözel ýarmady. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwri bagtyar ýaşlyk giňden wat bedildi. Mektep ýyllarynyň iň wariýatly galyjy pursatlarynyň biri bolan soňky jaň dabaralarynyň dowamyna ruhylentlik bilen ýerine ýetirilen şowhunly çykyşlar hemmelen köňül kalbyna ýakymly duýgular döretdi. Bugünkü dabaralarda şatlykly pursatlar bilen ýanglanan soňky jaň seti hasam tolgunurjy bolup, oly ak mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlarda ýatdan çykmajak ajaýyp duýgular oýardy. Uçurumlaryň köpüsi eýýäm geljeki hünerini saýlamagy kesgitlediler. Olaň öňüne köp ýollar açyldy. Olara ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine bolşýary, daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekteplerine de bilimlerini dowam etmek üçin giň mümkinçilikler döredildi. Bulan ählisi hormatly prezidentimiziň ýygdarly alyp barýan, esasy ýörelgesi döwlet adam çynnyr diýen şygarda jemlenýän durmuş orly siýasatynyň netijesi. Şol ýörelgäniň esasy urlary watanymyzyň ösmegine, rowajlanmagyna goşun toşmagy okuyply ösüp gelýän nesilleň saglygy, terbiyesi, bilimi hemde okuy başarnyklaryny ýokarlandyrmak baradaky aladadan awaratdyr. Akşam ara paýtatymyzdaky Aşgabat Aýdymsaz merkezine Aşgabat şäheriniň güni hemde okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli dawara geçirildi. Ýygnanan hormatly prezidentimiziň arka dagly serdarymyzyň Türkmenistanyň orta mektepleriniň uçurumlaryna, muallimlerine hemde bilim işgärlerini iýeren gutlugyny üns bermek bilen diňlediler. Bayramçylyk dawara orta mektepleriniň uçurumlarynyň muallimlerine hemde bilim işgärleriniň hormatyna gurulýan dawralaryň esasy merkezine urly. Soňky jaň dawrasynyň Aşgabat şäheriniň günniň dawarasy bilen goşmagy hasa täsir boldy. Bu ýerde Magtumulada Nahyýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, bilim, medeniýet ministrlikleri Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan uly bayramçylyk çäres guruldy. Dawarada döwlet başçylygymyň adyndan ýurdumynyň has tapawutlanan uçurumlaryna dawaraly ýagdaýda gymmat bahaly sowgatlaryň gowşulmagy dawaranyň şatlyk şowkuny arşa göterdi. Orta mekteplerin uçurumları döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde ussat ýerine ýetirjiler, estrada aýdymçylar hemde halk başlary, hoşawaly aýdym sağlaryň üstü bilen arka dagly serdarymyzyň halkymyzyň durmuş üçinçiligini nazarlaýan beýgi işlerini, mehriban watanymyzy hemde ajaýyp tebigatymyzy wasp etdiler. Diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem oň şäherlerinden daşardy da meşgullyga eýe bolan folklor hemde tam toporlary özleriniň özboşy çykyşlary bilen halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgelerini, milli däp desturlaryny görkezdiler. Olaryň çykyşlary halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy bilen bir hatarda şöhratly pederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň giňden wagt edilmegine hasa ähmiýet bolup durýar. Akşamyň sergin çagyna geçirilen bayramçylyk konsertine tomoşa edýänler artistlaryň ussatlyk bilen ýerine ýetirýän çykyşlaryna uly höwes bilen tomoşa etdiler. Olar berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynyş döwrüniň şany wakalaryna şaýat bolmagyň özleri üçin belent bagtygyny bilip, şeýle ajaýyplyklaryň esjetli zamananyň döredilen üçin hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza tüýt sürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Şöhret, arkadaşlı ama şöhret. Şöhret, arkadan serdara şöhret. Şöhret sarfman, Türkmen yurduna şöhret. Şeýle-de paýtatymyzdaky döwlet sirkiniň öňündäki meýdançada geçirilen çäre orta mektepleriň uçurumlarynyň, muallimleriň we bilim işgärleriniň hormatyna gurulýan dawaralaryň ýerine urly. Bu konsert atnaşylar öz zekinlerini görkezip, bayramçylygyň şanyna täze döreden aýdymsaz eserlerini höderlediler. Olaryň joşgyny çykyşlary halkymyzyň hemde jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orny eýleýän şanyny sene münasibetli gurulýan dawaralaryň şowkuny has artyrdy.
Məlim olşaly soňky ýyllarda halkymyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sunugat işgärler üçin aňrabaş mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyň medeniýet hemde sunugat uswatlary zekinlerini görkezmekleri, dörejilik dünýäsyny baýlaşdyrmaklar ugruna döredilen mümkinçilikler üçin hormatly arka dagly serdarymyza çuňur hoşallyklaryny bildirip, öz öňlerine durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inanýarlar. Soňky dawraty münasibetli guralan medeni köpçüliklerin şäherde çykyş eden artistlaryň, estradaçylaryň hemde aýdymçylaryň, sadanlylaryň täsirli çykyşlary olaryň uswatlygynyň habar berýär. Bu bolsa ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany seneler münasibetli guralan medeni köpçüliklerin şäherleriň belent ruha beslenmegini hemde olaryň aýratyn täsirli bolmagyny üpjün edýär. Sunugat uswatlary özleriniň joşgyny çykyşlary bilen arka dagly serdarymyň durmuşa geçirýän asaly işleriniň durmuş täzatynyň wasbyny ýetirdiler. Aşgabat şäheriniň münasibetli giň hermde ýaýwanlaryny medeni köpçüliklerin şäherleri hem ähmiýetli tarapdan häsiýetlendi. Dawarlar halkymyzyň asyrlaň jümmüşinden göz başaryp gaýdýan gadymy diýipleriniň parahatçylygyň, dörejiliginiň, dostlugyň we insan perwerligiň dawarlanýanyny alamatlanyrdy. Aşgabat şäheriniň münasibetli geçirilen dawarlary, maslahatlary giň hermden tapawtyndy. Belenten ýalanan aýdymlary şatlyk şowkyny şäherlere öz boşly bedeg berdi. Medeni şäherleri türkmen halkynyň belent insan perwer maksatlary ıgrarlydygyny, milli mirasymyzy hormat prezidentiň beýik özgörtmeler netijesine ýetilen belent sepkitleri wasp etmekde aýratyny ähmiýetli boldy. Giň hermdäki dawarlarda kuwatly ruhy mazmun jemlendi. Olu belent raýatligi we watançylyk terbiýelemekde uly ähmiýeti eýdir. Bu orta şäherlerde öz beýan tapdy. Dawarlara bedeg berene ajaýyp owdunlyk bilen her bir günümizde mahsusdur. Olu berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezident tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünlikleri besenme bilen berk baglanşykdyr. Beý ara baglanşyk şäherlerde aýdym gyza çykdy. Dawarlara mahsus bolan ruh bilenlik halkymyň meýdemede ady berilýäni bütünlüğüni alamatlanýan ýokary ruhyny tebessenen aýdym sada dawarlary watanymyzyň ähli babatda ösüşleri tarap anamly barýanynyň hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleriň ruhaşy qarabesenýanynyň öz boşly beýany urly. Aşgabat ösüşüň täze belentliklerine tarap bedi wadilen anamly gadam urýar. Paýtatmada maraşylýan şäher gurulşyk binagerlik maksatnamasyna innowasion we sany tehnologiýalary işeň ulanylýar. Bolsa ýurdumyň bolşaly paýtatmyň ama durmuş ykdysady aýdany ukunly ösýäni görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilýän giň meşhur tasammalary paýtatmyň halkara ähmiýetli işgör duguşlyklaryň we dürli şäherleriň geçirilýän merkez hökmündäki derejesine putulanýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne güneşi ülkemizden baş şäheriniň hemme tarapyny esasy ösürilmegi, bu ýerde uzak möhletliğini geljegi nazarlayan tasammalan amala aşyrylmagy, hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda durmuşa geçirilýän 20 çörli şäher gurulşyk syýasatynyň esasy uglarynyň biri bolup durýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ak mermerli paýtatmyda Aşgabatyň münasibetli gurulany aýdym sadat şäherleri münasip orna eýe bolýar. Şunu paýtatmyzda bir neçe günläp dowam eden Türkmen teatr sunugatly teatr festivali öz işini tamamlady. Ören netijeli bolan festivaliň ýapyryş dawarasynda oň ýeňjilerine degişli baýraklar goşurly. Uzul habar berilýär festival paýtatmyň hemde gulaýatlaryň teatrlarynyň şelekeme döwlet sirkiniň artistlerini bir ýere jemledi. Festival ýurdumyň jemgyçilik medeni durmuşynda şanly waka öwrülip, milli ruhy gymmatlyklaryň parahatçylyk, hoş niýetlilik we dörejilik ýürürleriniň dowamynyň aýdym beýany boldy. Beýik giň hermde şäher netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde hemde häzirki döwrüň derwäýs meselelerini çözmekde medeniýet diplomatiýasyny üstünlikli durmuşa geçirýär. Garaşda bir tarap Türkmenistanyň beýik parahatçylyk dörejilik wezipetini ýene bir gedek tasdiqlady. Festival maksatnamasy ýurdumyň esasy teatr toparlarynyň dürli görnüşli sahna oýunlaryny özüne jemledi. Şunu ulan hemmesi gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň mehriban watanymyzyň ykbaly we geljegi baradaky çuňgur many mazmunly eserleriniň esasyna goýuldy. Festivale görkezilýän sahna oýunlary artistleriň ustadlygy, keşpleň öz boşlugy, mertebe, borç, söýgü, dostlyk, ahlak, pekligi ýaly gymmatlyklary ıgrarlyk bilen tapawtlandy. Artistleriň çykyşlary paýtatmyň teatr sahnalaryna geçdi. Teatr toparlary tomoşaçylary ajaýyp aktyorluk, rejissýorluk we edebi esas işler bilen tanışdyrdylar.
Festivalın şäherlerine geçirilen maslahatlaryň we duşuklaryň dowamynda milli teatr sunatymyň häzirki zaman meýilleri we geljegi, oňy milli medeniýetimizi gorap saklamakda, ruhy mirasy geljek nesillere ýetirmekde, ýaşlary watan söýjülük ruhuny terbiýelemekde eýleýän orny ara alyp maslahatlaşyrlar. Festivalın maksatnamasynyň şäherleri türkmen halkynyň köp asyrlyk däplerine ýoruly. Ähli sahna oýunlary köp sanly tomaşaçylaryň hoşallygyna münasip boldy. Olary bu näme türkmen teatr festivalynyň ýapylyş dawratyna gelip, artistlary meherli garşyladylar. Ýurdumyzyň teatr sanatynyň meşhur wekilleri döwlet başçylygynda festivaly gurujlary we ähli gatnaşyjylary hoşallyk söýler bilen çykyş etdiler. Soňra dörejlik gözden geçirilişiniň gatnaşyjylaryna ýetirmek dawraty başlandy. Watan boýsunjy Jelalettin Sultan sahna oýuny üçin baş drama teatrynyň topary birinji orna münasip boldy. Ikinji orny Nuhun gemisi sahna oýuny üçin Magtumulad Naky milli saz drama teatry eýledi. Üçüncü orny türkmeniň ýoratly sahna oýuny bilen Alparslan adyny milli drama teatrynyň artistlary münasip görüldü. Ýeňijilere Medeniýet ministrliginiň ýadygarlyk kubogy hem sowgatlary dawraly ýazda oşurly. Şeýle hem iň gowy keşipler, iň gowy edebi esas, sazçylyk bedegi, rejissörlük we edebi esas işleri ýaly urardy. Ýeňijiler eglan edilip, olary diplomlar we sowgatlar oşurly. Festivalyň ähli gatnaşyjylaryna şol sana sahna oýunlaryna çykyş eden mektep okuwçylaryna hormat hatlary oşurly. Dawran ahyryna sahnada hurmat prezident we Serdar Berdimuhammedow hemde gahrman arkadamyň alyp barýan syýasaty netijesinde ýurdumyzda pajarlar we syýany parahatçylyk we dostlyk wasp edýän watan söýjülük aýdymy ýanglandy. Türkmen teatr sunaty festivalyna gatnaşyjylary hurmat prezident bilen adyna ýüzlenmek kabul edip, döwlet başçylygynda milli medeniýetimizi ösürmek, ýurdumyzda dörejlik iş üçin ähli şertleri döretmek urunam edýän hemişelik aradat üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat alymlar, bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Aşgabatda 25-nji maýda saat 20-den 26-njy maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty urlugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyny ýetgäp berýän burtluk we alp ýaşary ýylrym çakmak mümkin. Demirady kulmatardan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 22-27 gradus. Kenariýa etraplaryna 15-20 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna ýetgäp berýän burtluk we agyryp demirady kulmatardan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 17-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Mary ulaýatyna azkem burtluk we agyryp demirady kulmatardan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 19-24 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Liverpool ýatyna azkem burtluk we agyryp demirady kulmatardan tele sekundda 10-15 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşoğlu ýatyny ýetgäp berýän burtluk we agyryp demirady kulmatardan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Paýtaxtyň Aşgabatda ýetgäp berýän burtluk we agyryp demirady kulmatardan tele sekundda 9-11 metre ýetýän şemal usury. Howa ýejetine 19-21 gradus, gündüzine 26-28 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu maý aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyry.
İdil vatandaşlar yaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratymlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tolan böreşikleriniň hadadan 6 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanyşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsal täsirlerini öňünalmak maksady bilen agydy burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ileşer, burary berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary başymy jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşürip esenýär. Ähli ösüşlerini ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ bolun, edileşer.